Assalamu alaikum, hormatly vatandaşlar. Assalamu alaikum. Kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, aktivistlerimiz, yoldaşlarımız, pikirdeşlerimiz, uğurdaşlarımız, doğrularımız, sigirlerimiz, uyarlarımız. Yine bugün bizine täze ýylyň öňe sygyrasynda şuňky geçirýän duşşygymyzda, umumy duşşygymyzda halkymyzy birek-biregi yetip gelýän täze ýyl bayramy bilen gutlaşmak üçin ýygnanyşdyk. Şoň üçin kim öz kalbyna, ýöregine näme beslän arzuwy bar bolsa, watan üçin, halk üçin, dogan garyndaş üçin, dogduk depesi üçin aýtjak, diýjek zatlaryňyz näme bar bolsa, ene şuňky aýdyp beýan edip bilersiňiz. Halkymyzam görsün, begensin siz bilen bir hatarda men aýtjak bolýan zadym şular ýaly umumy duşuşyp birek-birege gutlaşmak ýa-da halkym şular ýaly gutlaş sözlerini aýtmak ilkinji gezek Türkmenistanyň 31 ýyllyk taryhynda bolup geçip duran waka şu. Hiç asan, hiç ýerde şunça adam ýygnanyp ýurdun daşyny 5 welaýetden bir dogan ýar bar. Indi bir efirde diýýäsem bar, bir saçagyň başynda oturup birek-birege gutlap halkymyza gutlaş sözlerini aýdan ilkinji gezek bolup dur vatandaşlar. Men şoňa gaty begenýän ören şat. Her biriňizden ýekelikde we hemmäňize bilelikde Taňry ýalkasyny aýdýan halkymyzyň öňünde bir ýylda gaty ägir işler etdiňiz. Ine birazdan hereketini adamlarda bir mertebesini oýandyrmak, duýgularyny oýaryp bildiňiz. Hem özüňizde, hem dogan garyndaşlaryňyzda, hem işdeş kardeşleriňizde, hem görüllü bolluňyz halkymyzda, hem ene sizden ene ruh alyp, ýuwaş-ýuwaşdan halkymyza men şonu hem şunu aýtmakçy bolýan. Bizim arzu edişimizçe batly adamlar bilen gidip bilmedik. Ýöne nähilem bolsa öňe gidişlik bar ymtylýas, ýagty gelejege ynanýas, şo zatlary özümiz bilýäs. Özüň bilen alymdyr, özümiz bilsek, demek beýlekleri de bilýän zadymyzy ýetirmäge bizde mümkinçilik bardyr. Şoň üçin her biriňiz ýekelikde maşgalalaryňyzy, ýygyňyza galarlar, dogan garyndaşlaryňyzy bütün Türkmen halkyny meni öz gedegimde şu ýerde gutlaýan, galyndan soň 31-ine ýolkan aşagyny gutlaş sözüni aýdan. Indi sözü mümkin bolsa häzir bizim alyp barajymyz çaýhanamyzyň eýesi Muhammed aga berer. Muhammed, söz sizden. Sağ olun Harmurad aga. Eden gowardy bolanyňyz üçin, ýaşy dilerleriniz üçin nesip ikinji ýylda ähli kabul boldum diýip eden dilek edýän başga gutlaw sözi aýtmak isleýän izleşlerimiz bar bolsa goşulyp bilerler. Ýaşka dogan size söz berýäs. Sağ olun. Söz bereniňiz üçin Muhammed aga. Salam vatandaşlar. Menem siziň ýetip gelen täze ýyl bayramyňyz bilen gutlaýaryn. Gutlamak bilen siziň hemmäňize we maşgalaňyza jan saglyk arzu edýärin. Täze ýylymyz bereketli, yrşgally ýyl bolsun. Nesip bolsa inniki bayramlarymyzy täze Türkmenistanda bellemek hemmämize nesip etsin. Sağ ol dogan. Aýjahan dogan size söz berýäs. Salam vatandaşlar. Biz hemmäňizi hoş gördük. Geçip barýan 2020-nji ýylyň iň soňky günlerinde sizi hemmäňizi hoş gördük. Täze Türkmenistanymyzda 2022-nji ýyly hem şeýdip köpçülik bolup bellemek hemmämize nesip etsin. Täze ýylyňyz düşümli bolsun. Goý täze ýyl her bir maşgala, her bir insana gowluk getirsin, yrşgal, bereketli, saglykly ýyl bolsun diýip belleýän. Hemmäňize sag bolun. Täze ýylda görüşmek hemmämize nesip etsin. Sağ olun dogan. Aýdalaryňyz hasyl bolsun dileýäňiz. Başka ildeşlerimiz bar bolsa
täze ýyl gutlugyny aýtmak isleýän. Salam gaderli watandaşlar, salam mähriban illeşler. Menem sizi täze ýetip gelen 2022-nji ýylyňyz bilen gyzygyny gutlaýan. Her biriňize jan saglyk, her biriňiziň maşgala agzalaryňyza da jan saglyk dileýän, ojaňyza bereket, arsgal döwlet dileýän. Herne Hudaýjan ýeneki ýyllara da özi ýetirsin. Täze Türkmenistanam gurmakda ullahan edýän kömekliňize minnetdar. Sag bolyň watandaşlar, täze ýylyňyz ýene bir separ gutly mübarek bolsun. Elinizi galdyryp aýdy bermeli, gezekli gezegine. Söhbet. Assalamu alaikum vatandaşlar, assalamu alaikum illeşler. Sağ olun köp şu yerde yaşlılar illeşler täzelerimiz vatandaşlarymyň täzeleriniň gutlugyny menen şorsanla vatandaşlarymyň täzeleriniň bir gutlaýyn. Vatandaşlar gutlu bolsun täzeleriniz. Allah'a düşünme ýyllaryň biri bolsun, nesip bolsa 2022-nji ýyly öz watanymyzda täze Türkmenistanda üýüşip bellemek hemmemize nesip etsin. Bilbil dogan size söz berýär. Salam hormatly watandaşlar. Menem öwredimde ähli watandaşlarymyza ýetip gelýän 2022-nji ýyly bilen gutlaýan täze ýyl bayramyňyz gutly bolsun. Görjeňiz gowluk, janyňyz sag, maşgalaňyz agdy berlik we täze ýyl bayramyňyz gutly bolsun. Täze ýylla geljek 2022-nji ýyla kim ýüreginde näme arzu eden bolsa şol arzularyna ýetirsin. Geljek 2022-nji ýyla watansöýer watandaşlarymyzyň köpelmegini, türkmen halkynyň geljegine biparklaryň azalmagyny, Türkmenistanyň içindäki bölünen ýarym maşgalalar, öňümüzdäki 2022-nji ýylla maşgalalaryna goşup saçan başynda agdy bir bolup oturup geljek ýyllar täze ýyl bellemegi nesip etýän ýyl bolsun. 2022-nji ýyl bölünen maşgalalary birikdirjek ýyl bolsun. Watandaşlarymyzyň aýraçylykdan näme çekýän ýanky watandaşlarymyzyň hemmesine maşgalalaryna gowuşmaklaryny bir saçan başynda üýüşip agdy bir bolup näme etmegini arzu etýän. Sağ olun, soğan arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Başka arzuwlaryny aýtmak isleýän illeşlerimizi gutlamak isleýän illeşlerimiz bar bolsa goşulyp bilersiňiz. Parada ses gelenok mikrofon açık. Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar, illeşler, aýal oňlar, ýaşullar, ýaş kişiler. Ýetip gelen 20-nji ýylyň täzeýimiz gutly bolsun, düşünmeli bolsun. 23-nji ýyly nesip Türkmenistanyň täze Türkmenistanyna çagrymyň arasynda, maşgalamyň arasynda azlykly bileşip birigip gutlamamyzy arzu edýän. Ýene aramyzda belki adamlar akla ýönüp, insaga ýönüp aramyň goşulunda sany köpersinler. Gurdumy kazançyk ýyl bolsun. Üstünlük kazanalyň işmede. İzleýişime bolsun. İşime diler bolsun. Şunu gelecek menden bolsun. Faydalanyň hasyl bolsun, sağ olun. Ýeňiş. Salam vatandaşlar. Menem hemmäňiziň şu Türkmen doganlarymyzyň ýetip gelýän bayramyny gutlaýan tüýsüregimden düşünmeli ýyl bolsun. Täze ýyla nesip bolsa her biriniň oňumyzda haşgala tebüýlügi bolsun. Bir maşgala bolup bir saçaň başynda her birimiz ýyşyp oturmak ýeseresden nesip etsin hemmämize. Sağ ol, ýeňiş aýdanyň arzuwlaryň gowy arzuwlaryň hasyl bolsun. Cemal Doğan. Salam vatandaşlar. Köýne ýylyňam gitmegine az wagt kaldy. Täze ýylym gatnymyzda.
täze ýylda täzelikler, täze döwlet, täze Türkmenistan hemme arzuwlarymyz hasyl bolgy ýallajan. Türkmenistanda da ses çykarman oturan watandaşlarymyza da dil açylsyn. Hemmäniň arzuwlary hasyl bolsun. Sağ olun, gowardy ulanyňyz üçin. Illeşler el aldyryp aýdy bermeli. Gutlawlaryňyz, arzuwlaryňyzy tuğça dogan. Salam aziz vatandaş. Benim öz gezemde bütün dünya Türkmenlerini, Türkmenistan'ın halkını täze ýyl bilen gutlayan, gelecek täze ýylymyz bilen. İnşallah täze ýylda täze ýylymyz rızkalı, bereketli, düşümlü ýyl bolsun. Maşgalasından ayrılan ene atalara täze ýylda kavuşmak nesip etsin, maşgalasına, çağalarına. Düşümlü ýyl olsun. Sizin hem täze ýyllaryňyz kutlu bolsun. Sağ olun. Sağ olun, tuğça dogan. Gowardy ulanyňyz üçin hasyl bolsun. Illeşler el galdyryp bermeli. Arzuwlaryny aýtmak isleýänler. Duruzat derhemiz menem şu taýda neme deýin? Menem bir gutlaw sözüni goşaýyn. Ondan soň başga goşulmak isleýän illeşler bilen mene dowam etsinler. Häzirlikçe aýtjak ýok bolsa. Ýok, menem şu taýda bir nemeni aýtyp geçipdi. Bizim halkymyzyň esasy berýän nemesi bir kudratly eliň bir hemmede diğer ver goýarna garaşýarda ýa-da bir nemelerden garaşýarlar. Başga döwletlerin Ýewropadan garaşýarlar. Esasy kudratly eliň, esasy güýçleriň özlerdigini intek dol düşünen oklar halkymyz. Meň dilegim 22-nji ýyl hemmedadyň hemme güýjüň öz elinde digine düşünýän ýyly bolsun halkymyzyň. Bütün halka bir düşümlü ýyl bolsun. Benim şonu aýtjakdym. Gurban aga. Salamu aleyküm vatandaşlar hemmeňize. Täzelem ýetip geldi, batagatyny atýarys. Bütün Türkmen milletimizi täzel bayramçylygy bilen gutlaýan. Sizi gutlamak bilen 22-nji ýylda jan saglyk, agdy birlik, watan söýçülük ýaranyňyz bolsun. Ýene bir goşşa gardygym 22-nji ýylda şu halkymyza zulüm edip duran jenaýatçy topary kökü damary bilen goparyp täze Türkany gurup halkymyza azat döwleti ýagny sistemany gurmaklyk hemmämeden ýetip etsin. We şu bolup duran informasiýony fegoşdy goşulman ýören watandaşlarym goşulup öz şagalarynyň, agtyklarynyň gelejegi üçin hakyny talep etmäge çagyrýan. Dinläniňiz üçin köp sag bolun, eri diýilleşler. Sağ olun, Gurban aga. Gowardy ullaryňyz hasyl bolsun. Illeşler goşuly bermeli, el galdyryp. Muhammed aga söz bersen, menem goşulşoýun. Bolýa, Sapar aga size söz berýär. İyileşler, doğanlar, dostlar, cüýler, uýalar, hemmäňizi ýetip gelýän täze ýyl bayramymyz bilen gutlaýan. Ýani gow dileklerde bolluňyz, dilekleriniz hasyl bolsun. 22-nji ýylda täze Türkmenistan gurulmasyna bir nemelerimiz wesile bolsun. Hökman gurur dip umydymyz bar. Şoda hasyl bolsun dip dilek edýär. Ýeke Türkmenistan Türkmenler üçin ähli Türkmen ummaty üçin bir ışık ýa-da ýöňe görünýän bir eşretli durmuşa bir gapy açlýar diýsem bolýar. Şoňa 2022-nji ýyl şo sebäplere ýeter diýip umyd edýär. Umydlarymyz, hyýallarymyz hasyl bolsun. Hemmäňizi gutlaýan täze ýylyňyz bilen sag bolun.
Sağ olun Sapar ağa. Arzularınız hasıl olsun. Malika oğlum. Salam vatandaşlar. Menem örgedemde ähli Türkmen iyilimi günümi, Türkmen halkımı hemmeňizi berde oturanlaram, aňardaklaram hemmeňizi täze ýeriniz bilen gutlaýan, täze gelýän 2022-nji ýyl ähli insanlar üçin, hasam Türkmen milleti üçin düşümli bolsun. Saglyk getirsin, ýüregine beslen, ähli arzu hyýallaryna ýetirsin. Iň uly arzularymyzyň birem inniki bayramlary, ýerneki täze ýyllary öz watanymyzda, täze Türkmenistan bilen birlikde bellemek nesip etsin. Türkmen halkyma da adaçyk güýç gaýrat dileýän, gorkmasynlar, ýok diýmegi başarsynlar. Täze ýylyňyz gutly bolsun, hemmeňizgem düşümli ýyllar bolsun. Sağ olun Malika Doğan. Aydınlarınız hasıl olsun. Murat ildeşimiz size söz veriyaz. Selamun aleyküm vatandaşlar. İlk yaşı benim ödeyediğimde hemeňizi yetip gelen täze ýyllaryňyz bilen gutlamagy arzu etdim. Hemeňiz täze ýyllaryňyz gutly bolsun, düşümler sarılı döwletli ýyl bolsun. Täze ýyllar täze ozokda täze ýyl bellemek hememden ýedetsin. Sağ olun. Sağ olun Murat. Ümit size söz veriyaz. Sağ olun sözleriniz için. Vatandaşlar, ildeşler hemmeňiziň täze ýyl bayramyňyzy gutlaýan, nesip bolsa täze ýylda täze Türkmenistanda bolup bile belläni. Ýylyňyz gutly bolsun. Sağ olun. Ümit sağ olun. İldeşler el aldyryp goşuly bermeli, gutlu demesini aýtmak isleýänler. Tek aýtmadyklarymyza bar. Salam vatandaşlar, ildeşler, iyi akşamlar. Alo. Eşdilýär sesiniz Leyla Doğan. Aýdy berin, täze ýyl gutlamak isleýän bolsaňyz täze ýyl gutlagyny aýdyň, siz diňleýär. Ýaxşy. Täze ýyllaryňyz gutly mübarek bolsun. Hemmeňizi gutlaýan, üstünlük arzu etýän sizlere ne diýjekdim? Täze ýyllarda Hudaýym täze Türkmenistan kurulup, täze Türkmenistanymyzy kurup şerdin bolup ýerip bargaýmyz. Başymyz dik bolsun. Hemmeňizi gutlaýan. Sağ olun. Aýdynlaryňyz hasıl bolsun. Bu dilegler etdiňiz, sağ olun. Aýjamal oğlum. Salam mehriban, eziz Türkmen halkymyz. Ähliňiz etip gelen täze ýylyňyz bilen gyz unutlaýan, ähli Türkmen ojaklaryna şadlyk, çagyçyklaryň gülki sesleri, baht, agzy birlik, rızgal döwlet arzu etýän. Täze ýylda täze umyt arzular bilen diňe öňe gitmege ähli Türkmen halkyna yurt daşyndaky, yurt içindäki ählimiz arzu etýän. Canymyz sag bolsun, güler ýüzüňiz hiç gaçan solmasyn. Mudama birlikde bile gow arzular bilen gidip nesip bolsa yurdumuzda da görüşmek ählimize nesip etsin. Ýene de orada gutlaýan. Sağ olun. Sağ olun oğlum. Aýdynlaryňyz kabul bolsun, hasıl bolsun. Söz almady ildeşlerimiz bolsa isleseňiz el aldyryp söz alyp bilersiňiz. Aýtjaklar aýdyp boldy, jan halmyra da. Bilmedim Muhammed sebäp gürlejekleri han Baris gürlerden soň men aýdaýyn. Baris emas. Bolýar. Baris. Selamun aleyküm. Ömmeňize sağ ol söz veren için. Menem özgezimde ähli Türkmenistan, ähli Türkmenleri täze ýyl bilen gutlaýan. İnşallah önümüzdeki yıl hemmemiz birlikte
Täze Türkmenistanda geçirmek hemmemize nesip etsin. İnşallah Täze Türkmenistan'da kurup täze yılda 2023'e Aňyrda geçireriz nesip bolsa. Sağ olun. Sağ olun Barış. Aydanlarınız kabul hasıl olsun. Yeme Muhammed bärde riyady barda iýleşlemediň birentegi şuň geri bilmedi. Ya gelen iýleşlemediň käbir şumal işde bolan soň, o iş ýerinde de gurlap bilen akly ya telefon açyp bilen akly. Ýöne biz dinläp otyr. Şoň üçin adam tanymyz ustady görnýärler bar, o ýöne hemmesi gurlap bilen käbir ýolly, käbir işde, käbir gelip geçenler. Öňümizde ýene 2-3 gün bar gurulajak adamlar ozalam hana qysar şu roliklerimiz bilen ana saytlarda gutladylar. Gutlaw motivler ýene de gutlama mümkinçilik bar, täzeyle wagtymyz bar ente. Şoň üçin ýöne şu gün şu çaýhanada biziň oturup berek beregi biziň halkymyzy edýän arzularymyz, dileglerimiz, gutlaw sözlerimiz elbetde barıp ýeter. Onun galynda adam wagt görkezler, watandaşlar ähli eden dilegleriniz kabul bolsun. Hem halkymyzyň ýüregi kellesine, beýnesine, kalbyna ornaşsyn we sonra bir adammy 10 bolup hareket etsin, 10 orluklymyz 100-lüge geçsin, 1000-lüge geçsin, geçibem dur başladylar başı. Başyndan soňy guru bolsun ýa türkmen soňumyz guru bolsun. Ben şonu aýtjak boldum. Muhammed, indi eger gutlaw sözleri ýany aýdyň nimede aýtjak diýär, onuň hemme bu torandan soňra bugünkü resmi gutlawymyzy tamamlamazdan soňra özara gepleşige geçäýin söhbetleşigi. Bolar, hamada aýdyň. Salam vatandaşlar hemmäňize. Menem ýetip gelýän öňümüzdäki ýylan hemmäňizi gutlaýan. Arzu etmek meselesinde men bilemem. Yani size hemen aydık geçtiniz arzuları. Yöne koşmaçı yani arzu meselesi 30 yıldan beri belki onların köprükten beri arzu aydıp yani kol sözler hem mesela özünüze meşlensiniz. Arzu aytmak kol zatlar. Yöne peydası yok değil mi? Yöne şu arzunun için işlemeli olan arzu şun yalı hasıl olandır. Täze yılda men isleyen zadım yine taşımdaki adamlar ne eder bilemem yani özüm için etçek zadım yine 2021 yılda verilen yanlışlıklarım diyeyim. Şol yanlışlıklarımı düzeltmek, bilmeyen zatlarımı öğrenmek täze yılda. Ne şon yalıgan bir plan ile başlamağı dileyen her bir adam şonu edip bilse katılı zattır. Sebebi sağlık, arzu edeceğiz, bereket, yene olan hemmesinin aşağında bilim vardır, ilim vardır. Yani o işini etmen o zatlara yetip olmaya. Son için vatandaşlarımızdan da yani umaydım diyeyim. Özlerinde şol kitap okumak, öğrenmek, täze zatlar diyeyim, düşünce olsun, okuyan kitap, edebiyat, tarih ya da takip bilimler, yani fizika, kimya, tapavdı yok, istendik bir zat olup bilir. Yani şu kitap okumak meselesinde. Yine şondan son bir zatları öğrenenizden son önümüzdeki yılam yine şol öğrenen zatlarımızı kutlamak, sebebi kutlağı demek bir kazanç edilenden son. Yine şol kazanç edip bilip şonu kutlamak. Herkine yine şonu dileyen. Sağ olun. Sağ olun, aydın. Şu tayda şu neme var da halına bizim halkımız aslında yurdun içindekilere bir yakın yurdun dışındakilere yani bizim düşüncelerimiz birbirine katılıptı da şu hakikat ýagdaýyny hiç görüp durýar bir bilen paylaşılıp hareket edilen nokta şu. Ýene şu nemedýän ýene biraz koşaýyn. Şu 20-nji ýylda bir düşünjüp bir bilen hemme gady birlikde edilýän bir goldaw ýyly bolsun diýen bir bizim meselemiz 100 adamlık ya 10 adamlık mesele değil da bir milyonluk meselesi. Yine de şu meselelerimizden, dertlerimizden milyonlar olup çözmelidir. Emmemizin derdimiz ortak.
şoňa bir düşünýän ýylymyz bolsun 20-nji ýyl. Menimçe jemleýän arzuwmy. Sağ ol Muhammed. Gatgo doğru arzu aydyanım o etmeli işlerim meşveri yani aydına maydık geçti. Bir arzu etmek bir zat yani şol arzuları yani hasil etmek için her bir adamın ticenmesi gerekti. Bir yılla şu işler ettim. Şunçulumu bilimi düşüncemi arttırdım. Bonşuyuma kömek ettim. Dostum bilen arkalaştım. Yani oğurluğu da öğretip öz aramızda hiç olmanı öz köçämizin ya sıyırılmızın ya dayhan birleşimizin kemçilikten aralık maslahatlaştık. Şunun bir rahatlar netice çıkardık deyip öňe gidişlik bolmasa olduňy doğru etdiň aýdy boldy. Diňi 30 ýyllar doğup gözümizin açylyny o saglyk bolsun diýip toýdy da, duşukdy da o gül ýalardylar edilýär. Halkymyza hawa elmedam güneş bolsun, asmanymyz duru bolsun diýip ana durum da asmanymyz günem çygypdy. Ana millet mana oşo jogzady interwati. Yurdun daşyny köpsen. Onun için ol arzuwlary hasil etmek için elbette her birimizin tijenmemiz gerek. Yani sen Muhammed aýdyşyň ýaly her bir adam öz goşandyny goşmaly. Bunu halk bolup edilmeli iş bu. Bu adamlar ýeşidär, milyonlaryň aklını çözjek bolsam, şu milyonlaryň özlerim azda kan şu işleri öz goşandyny goşmaly. Buradan sebep bolsa bizim borjumyz kesek bordy. Hanım fundamenti halk bol. Ne gıйса şaýsam mene düşünjäm şolar ýaly. Hana aýdyň ýene belini galdyryp aýdy ber aýdy. Men şol nämen aýda 2021-nji ýylda men gören ýanky ýalňyşlygym bar. O pasport alan wagtymyz ýa-da şoň ýaly bir dokument alan wagty ýa-da wiza alınýar Türkiýede. Şol wizany alan wagty şonu bayram edýän millete öwrüldi. Gaty erwet zat vatandaşlyk. Gaty erwet zat. Sizin pasport almaňyz ýene çağa dolan wagty ol konstitusiýa tarapyndan berkidilen bir tebii kanundur. Ol çaň berilämeli, bolaýmaly zat. Yani men demalyan diýip bayram etýän dälsiň ýa-da men gözüm görýär diýip bayram etmek ýani. Elbet kör adam göz açylsa belki bayram eder ol adam. Ýöne bizem şu gün pasport alsak bayram edip başladyk. Ol diplom alnanda bayram edilýär, toý edilýär, waterwet zatdyr. Yine bir yankı näme barda arzuwlar bardyr. Arzuwlar üçinem hökman suratda biz işlemeli bolýas. Arzuwlar hoplu zat, hoplu bir näme diýip seretýän men arzuwlara. Sebäbine uruş bolmasyn diýip arzu edýärler. Ýöne taryha göz aýlan wagtyň ýa-da taryhy öwrenen wagtyň nämeni görýän? Uruş hemme uruşan mejburiýetden bolýandyr uruşlar. Yani mecbur sen o bolsun bolmasın diyen zat yok ortayda. Arzu bilen değişliyer yok. Yani şertler nämeni talap edýän olsa şoňa göre bolunýandyr. İslendik yani taryhyň şertleri ýa-da bir respublikan şertleri nämeni talap edýän olsa şoňa göre bolunýandyr. Şoň üçin arzuwlar gaty erwet zatdyr. Yani erwet zat diýenim erwet täsir adamlara. Ne ýankyýaly uruş bolmasyn diyen arzu, o şert seni şoňa getirdi. Yani öňe ädim etmek üçin uruşmaly bolýan näme etjeksen şo taýda arzu edip gelýäňde 30 ýyldan beri uruş bolmasy diýip. Indi men uruş bolsun diýen düşünjede aýdym, bir mysal berip aýtdym ýani uruş meselesinde. Uruş bolmasyn diýip arzu edilýär. Ýa-da bereketli ýyl bolsun diýip arzu edilýär. Olaň hiçbiri erwet tarapy ýok. Ýöne birinciden käbir ýerde şertler näme talap edýän olsa şoňa göre bolaýmaly bolýan, bolmasa da sen ýok edýärler. Yani ol onam men aýdym, ol ine yazılan tarih 10 000 ýyly geçýär ýa-da öwrenilen tarih ne şoňa seredip göreýin. Yani ütgen zat ýokdur dünýäň içinde şuň üçin. Yani şu meselelerde. Beýle arzuwlarda da saglaň arzu etmek elbette oňa zat ýöne şoň üçin näme etdiň diýildi. Islendik arzuwuň üçin näme etdiň diýen bir soraw bardy. Ine de öňe çykýan ýanky tanymal adamlar bardyr. Aydymçysy bolsun, beýlekisi bolsun. Siz şolaň nädip şo derejeye ýetenligini öwrenip görseňiz, ýani olaň durmuşy aňsatdyňyş diýip pikir etmeň ýa-da olar arzu edip baran noktada. Ýa-da talanty bar diýen baran, o talant olanda näme her gün
aydaldır futbolistlerin 10 saat, 8 saat trenirovka eden olsa, onda talant var diyecekmiş onda. Yok. Ol diňe şol özünü geliştirmekten gelýär. Näme arzular şoň üçin ýa-ni howply taraplaryndan aýdyp geçeýin. O kimine söz vermedik ya yok mu berdi. Olum men ýaly näme arzu aýdyp bilen ok, toz aýdyp bilen ok, şoň üçin şolan gürlede ýaly kimine berdi bolsa. Kemine yok. Kemine bar mı? Yok. Kemine görünen ok. Saparağa olsa saparağa da aýtsyn. Men ýene daýdyn bolýa. Aýtdyňyz mı? Başlaň men. Yok, sen haýyş eden soň sen sözüňi ýykyp bilmez, aýdyn. Yok, aýdan olsaňyz nämetmeli. İşte olan soň ýa telefona gelip bilmedim. Sen näme üstüni ýetireýin. Saparağa düýnüm aýtdy, buğunum aýtdy. Aydın üstünü yetireyin ne yani udaşın adamlar diýil ya da şu udaşın adamlar demesmin 99% zähmetdir. 1% bolup bilse udaçydyr. Yani hyýallaryň şonalakdyr. Zähmet şoň 99% zähmet bolmasa yani şu 1% üstüne goşulyp yani hatyr bolan nokta. Yani aydınların üstüne goşmaça aýdyň haýyş eden soň aýdýan bunu. O ýene de bir tapar gutlaýan tiňe bäňdi. Ýetip gelýän täze bayramlaryňyz bilen. O 21-nji ýylam netije tuarada nemesek gaty ullukan ne türkmeniň ykbalyna soňky 130 ýylyň içinde bir öz ýeri bolmaly bir özgörçlük boldy da. O sebäbi türkmeniň şu ekrana çıkıp pikir aýdyp gören türkmeni 130 ýyllar hiç gören nälsiňiz. Şaýatsyňyz, eneleriňizden, atalaryňyzdan sorak görün. Ekranyň öňüne çıkıp öz pikir bilen rahat şeýdip gürläp oturan türkmeni hiç wagt ne Sovet döwrüne ne ondan soňky döwürde gören nälsiňiz bu giden üýtgeçlikdir ýa-ni uly. Bunu öwrenşen soň bolmaly ýalaklat bolýar ýöne. Onu bellek geçmeli. Şu 21-nji ýylda şular ýalak üýtgeçlik boldy. O sizem hem bäňiz şoňa wesile bolduňyz. Goşandyňyz badyr. O da gowunyp bilersiňiz. O sizem şu çorwada epey duýduňyz badyr. Ýene de bir sapar gutlaýan sözümine merdana berýän kemine gelipdir. Sağ olun Sapara. Benim ýaňy ýolda tüm sizi eşitip durun ýöne. Ýolda bolan soň demedim bilmedim ekran açıp mikrofon açıp bir sesler gelip durmasın diýip ýetip gelýärdim barbyr. Ýaňky aýdanna goşulýan tost adam däl. Hatta kıyın benim için tost aýtmak hatta bilen o türkmen tost diýip bir çykyş etmekçi bolýar bir ýakyn günlerde. Ýöreýte şu. Tost aýtmagyny öwrensoň çık. Hawa. Yok, şonu aýdyp bilmeýänligime aýdyp berjek bolýan şoň üstü bilen tostyň nämeligini. Ýaňky ne türkmenlerde o arzu edýäňiz diýip bir söz bar da. Seni aşaklajak bolsalar, kiçik görjek bolsalar o arzu edýän diýen ýaly sözler bardyr. Beýleki tarapdan hem edil şoňa meňzeş, ýöne pozitif anlamda ýaxşy niýet ýarym döwlet diýip söz bardyr. İkisi bir-birine ters gelýär. Ýene türkmeniň guruluşy şoň ýalyk çalışyrymly we tersdir bir-birine. Bir günüň içinde bir-birine ters işler edip bilýär. Ýöne bularyň hawa haýsy dogry diýip sorasaňyz bana görä ikisem dogry. Dogry bolan ýa aýdanda meňzeşräk bir zat aýtmakçy. Ya da Saparağam aýtdy. Haýsyňyz aýdan bolsaňyz bir gulağıma iýilteşdi. Teknologiýanyň asrynda arzu edip, umyd edip, dilek edip görmek ýalňyşrak mykan diýen. Köpräk işlemeli. Arzularyň izinden işlemeli bolýan, arzu edip, garaşyp durup bolanok ýa-da dilek edip
Yani ibadet edip diyeli ya da. Gelmiyor da. Onun için yine teknolojiyanın dövründe işlesen kazanyanlığını suud ediyen kän misallar vardı taş dövrümüzde. Şoňa göre fikirlenip, analiz edip edivermeli. Biz şu an işleyen zadımızın karşılığını aldık şu yıl. Näme iş eden bolsak, karşılığını aldık, yıkıldık, täzeden aýaga aldık. Çalt giden yerlerimizden boldy. Öz üstümüze düşen zada we edendigime inanýan, yani taş döwrümizdekiler edilşoň ýaly. Beýleki ildeşlerimiz hem o özlerine şol nämäni berip görmelmiken diýen. Ýene şonuň ýaly men gowy niýetler edip, arzular edip, o tosa edip bilerdim ýöne. Yani işlemesem peýdasy ýok. Şonuň üçin hakykata has ýakynrak benim nämäm kellämiň guruluşy. Şonuň üçin o näme işlän bolsam şonuň edil garşylygyny aldyk biz. Şonu aýtjakdym bar, näme aýtjak zadym. Sağ olun. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Bundan soňra has köpräk işlemek müýesser bolsun diýeli arzu etmäli. Alarymyz ýetik. Ay 1000 ýyl ýaşasam, arzulary näme ýerine ýetirip guturup bolmaýar üçin işlemek gerekmiken diýen. Köpräk. Sağ ol, Merdan. Koşan söylediğin için. Cemleyici. Hemen ondan salmıra da cemletlerin ildeşlerinde hep elini kaldırıyanlar var. O ana bilbil olan el alır ya. Haydi ver. O bilbil. Ben aytjakladım yankı. Şu 2020 ýylym men erwet ýyl diýip bilmän gat gowy ýyl boldy. Sebäbi gaty begenýän şunu ýaly şu taýda üç oturanmada hemmemizden bilelikde birlikde pikir alyşyp berişip bir zatlar edip bilýänligimde ýa keminen aýdyşýar hakykam üstümize düşen borjy. Etýäs bir ýanky ýatasy ýalak bolup ýa-da bir nähili hiç zatdan bihabar ýalak bolup şeýdi gelip görmedimde şu imene şu taýda şu adamlara size duşanma gat begenýän hemem adamlara şunu ýaly bir näme aýtjak bolýany batyrlyk ýüreklerine batyrlyk birazjyk toplansyn şu 2021-nji ýylda toplanıp başlanan batyrlyk 2022-de hasam güýçlensyn. Öňümizdäki ýylam ýanky gaplan ýyly. Gaplanam ähleja näme haýwanlar içinde batyr haýwana gaplan näme misal üçin ýol warsam güýji has güýçlen bolsa gaplandan gaplan batyrly güýçli diýede. Gorkanok nemeden şu batyrlygy beýlek watandaşlarymyzyň hemmesiniň ýüregine girjek ýyl bolsam şonu aýdaýyn diýdim. Hemen köp sağ olun taňyr şunu ýaly adamlar pikirini dinläp hemen üç bilýän bir nämen döredönmiz şoňadan bir üstünlüğün başy hemen ýanky täze Türkmenistanda mana gurulup barýar. Gatsalt tepinde nemetdi. Men şoňa gat begenýän gatsalt tepinde täze Türkmenistanymy gurup bilýärse adamlar ýaňa bir watandaşymyz aýtdy özüne iň uly güýç öz ellerine dine düşün biljek ýyl bolsun diýesim gelýär. Üstüne ýanky Al-Qaidanyň üstüne boş. Sağ olun. Sağ ol, bilbil. Näme onu Muhammed şu ýerde jemläýlimini? Halmada. Ne hormatly watandaşlar, ne eşitdiňiz? Öz illeşlerimiziň birek eden gutlagyny, size ýyllanyp eden arzuny gutlasalarny. Bärde de pikir dörreligi bar biri. Şo gutlagy ak ýüregden aýdýar, beýlekisi diýär şo gutlagy ben
Münasip bolmasa gutlagy arzuwy etmeden o da iş etmeli. İş edelim deyip durana kemine. Olam doğru. Yani men pikir ediyen şu hemmezini utlaştırıp etmeli. Şu arzumuza yetmek için işlemeli. İşlesegem arzumuza yeter. Onun nüstayda ikisi biri. Hem arzu hem iş. Yani şu tarafa ımtılsak, şu tarafa yıkılsak, onu bizim önümüzde büyük bolup duracak. Zaten yok mu kadip pikir ediyen? Hormatly watandaşlar, onu şu birlikçe hemmäňiziň öýüňize saglyk arzu edýän, täze hojamyzda bol elin saçak ýazylsyn, birege gutlaw sözlerini aýdarsyňyz, indiki ýylda azat erkin watanymyzda täze Türkmenistanyny şumak hemmämize meýesser etsin. Sag bolun, sag oturun, sag oturun.